vatandaşlar. Şu gün 2022 yılın 23. iyunu hepdäniň pensiýa günü. Hoş geldiňiz bizim kanalymda. Şu gün men gepleşimde bizim jurnalistimiz, ýazgyjymyz, şahyrymyz, neşriýatçymyz Akbet Apara gatnaşýar we Nurjan gatnaşýar. Akbet Apara, salam aleykum. Waleykümselam, salam gadyrly iýleşler, hormatly tomaşaçylar. Sağ olun. Hoş geldiňiz bizim kanalyma. Sağ olun. Nurjan, salam. Salam aziz vatandaşlar. Sağ olun Nurjan. Şuňky gepleşiň temasy Türkmenistanyň intelligensiyasy nirede? Türkmen intelligensiya nira ýitirmeli? Hani bizim azat we erkin şahyrlarymyz, ýazgylarymyz, alymlarymyz, medeniýet işgärlerimiz, artistlerimiz, aydınçylarymyz näme üçin Türkmenistanyna ýallakçylyk üstürilýärdi? Hakyky intelligensiya üstürilenok. Ine şu arada şuňky gepleşigimiz bolar. Şoň üçin biz ine Akbet Aparagan çağırdık we Nurjan çağırdık şu gepleşige. Hormatly vatandaşlar, şu gepleşik başlamaka men bir ensiklopediýadan bir umum maglumatlar aldım. Size şonu düşünerin. Ondan şu maglumatlary biz Akbet Aparagan we Nurjandan sorar, onun dünýä garaşyny. Intelligensiya diýmek näme? Intelligensiya sosial topuk hökmünde seredilýär. Intellektuallar, intellektual işgärler bilen ýa-ni pikirler bilen işleýän, ýa-ni intellektual meseleleri çözýän adamlara adatça ýokary ideallaryň döredijligini öňe sürýän adamlara degişlidir şu intelligensiya diýmek. Ensiklopediýada intelligensiýanyň aşagdaky kesitlemesini berýär. Latin dilinde düşünmek, pikirlenmek, paýhatly diýmekdir. Bu akıl esasanan çyrşyrymly düredijilik işini edýän medeniýeti üstürmek we ýaýratmak bilen meşgullanýan adamlaryň jemgyýetçilik işidir. Kim özüne intelligensiya toparyň adamy diýip bilinär. Zehini adam ilki bilen dogruçylyk, adalat, asudalyk we edeplik ýaly şahsy häsiýetler bolan ýokary medeniýetli adama intellektual diýip bilinär. Intellektual we intelligent ýa-ni adamyň tapawuty näme? Ine şoňa da zert geçelim. Intellektuallar medeniýeti döredýärler. Intelligensiya bolsa onu köpeldiýär we köpçüligi ýitirýänlerdir. Intellektual adamyň hünärleri näme? Akyldar, akyl zähmetini ulanýan adam, injinier, lukman, alym, suratkeş, ýazyjy we akyl taýdan edepli adam bilen baglanşykly hünäriň vekili. Ine şol intelligensiya ensiklopediýaga görä bir topar alymlar görä 3 topara bölünýär. Ýokary intellektuallar, dürjülik hünärleri, ilim, tehnologiýa, medeniýeti, humanitar dersleri üstürýän adamlar. Bu gatlaryň vekilleriniň ağırlığa köplüğü jemgyýetçilik we ruhu uğurlarda işleýär. Fenaatda azyk tehnik intelligensiya bolýar. Köpçülükliň intelligensiya. Lukmanlar, mugallimler, injinierler, jurnalistler, dizaýnerler, tehnologlar, agronomlar we beýleki hünärmendler. Gatlaklaryň köp vekil jemgyýetçilik uglumyna saglyk goraş, bilim, bir neme az 40% çerli fenaatda galanlary ogujulygyna ýa-da sügdada işleýär. Yarım intelligensiya diýmek näme? Tehnikler, saglyk goraş işgärleri, şepagat uýalary, kömekçiler, salgılanmalar, laboratoriýa kömekçileri. Ine şu ýaly kesgitlenişler var. Ine şu kesgitlenişleri gözüňde tutup Akbet Aparaga bir topar soralar bereli we Nurjana da şu soralara öz düşünjelerini ýa-ni beýan eder ýaly mümkinçilik bereli. Akbet Apara. Ine men size bir sorum bar. Şu bizim gepleşigimizde sizin kesgitlemeşiňiz boýunça intelligensiya diýmek näme? Bu söz näme anladýar? Ine türkmen halka bir sada diline düşündiren ýagdaýymyzda intelligensiya näme anladýar? Şunu aýtmasaňyz. Murat, hani ýangy ensiklopediýa boýunça bir ilmi kesitlemesini siz aýdyp berdiňiz.
Doğru şol aýdýan zatlaryňyz hemme şol intelligensiýa diýilýän adamlara, intelligensiýa gatlaryna degişli. Ýönüni men şu düşünjäň iň bir ýönekay kesgitlemesini aýdaýyn. Akyl zähmeti bilen meşgullanýan adamlara intelligensiýa diýilýär. Ýani, biz daýhanlary bilýäs. Daýhan ýerde yer agdarýa, yer sürýä, ekin ekýä, ota-otaya, buğday ekýä, pagyt ekýä, garaz ol yerde işleýär, ekin ekip hasyl ýetişdirýär. Fizik zähmet bilen meşgullanýar. İşçiler hem fizik zähmet bilen meşgullanýar. Onun başga da şoňaly fizik zähmet bilen meşgullanýan adamlar, gatlyklar bar. Olaň birine bir bölügine ýanky bir gatlyga daýhanlar diýilýär, beýleki bölügine işçiler diýilýär. Onun kenne olur gatlak misal üçin. Ýöne ýene bir gezek gaýtalýan iň sadyjy kesgitlemesi intelligensiýa diýen düşünjäň ol akyl zähmeti bilen meşgullanýan adamlaryň gatlagy jemgyýetde. Oňa da kimler girýär? Oň ödem ýanky aýdyşyňyz ýaly ensiklopediýada görkezilişi ýaly dürli böleklerden ibarat. Ana dörejülük intelligensiýasy bolýar. Men özüm dörejülük intelligensiýasyna degişli. Ýazgylar, şahirler, jurnalistler, nisriýatçylar, bular dörejülük intelligensiýasyna degişli. Şol sanly aýdymçylarym, beýleklerim. Onuň tekniki intelligensiýa bolýar. Tekniki intelligensiýa, tekniki işler bilen meşgullanýan olaram intelligensiýaň bir bölegi. Onuň ilmi intelligensiýa bolýar. Alimler, akademikler, professorlar, şolar ýaly. Aýny şeýle köp böleklerden ibarat. Ine şeýle jogap berse bolar, intelligensiýa diýen sözi şu nähil düşünmeli, şu näme aňladýar diýilende şeýle gysgaça jogap berip bolar. Nurcan, indi men size soru bereyim. Ine şul kesiplemelere göre Türkmenistan'da siz ýaşanyňyzda bizde intelligensiýa barmydy? Siz ýanky jemgyýetde, işde, hökümetde, ýanky Türkmenistanyň içinde intelligensiýa bilen meşgullanýan ýanky intelligensiýa adamlary gördüňizmi? Barmydy? Elbette bardy. Köpdi. Intelligensiýamyz очень yaman развитede bizim döwrümizde. Soň bu rejim başlansoň, diktatorski rejim başlansoň, bütün intelligensiýamyz ýeke hepsi ýurt daşynda gitdiler. Onun için şu wagt otaýda bir intelligensiýa galdygyny düşünmeýän. Tamam. Indi akıda men size bir soru bereyim. Intelligensiýanyň jemgyýetdäki durmuşdaky roli näme? Näme bize intelligensiýa gerek? Näme bizim durmuşymyzda intelligentler, intellektuallar bolmasa bizim jemgyýetimiz ösüp bilenok. Şonu düşünüp berseňiz. Ine bir gaty möhüm soru, gaty gyzykly soru. Hani biz ýaňy agdadyk da jemgyýetde intelligensiýa bar, daýhanlar bar, işçiler bar, alimler bar, wraçlar, nemeler, mollumlar, türlü gatlaklar bar da şolar ýaly. Onuň studentler, okuwçylar gatlagy bar, şolar ýaly. Indi şu intelligensiýaň jemgyýetdäki durmuşdaky roli nämelerden ibarat? Indi buňa da men ýene de bir ilmi derecede dälle ýöneköýrak bir şeýle düşündürüş bermäge çalışaýyn. Inha intelligensiýaň roli jemgyýetde progressiv, pozitiv, ýani oňoýly roli bar, bolmaly aslında. Sebäbi intelligensiýa jemgyýetiň lokomotivi bolmaly. Oňa berilen funksiýa şeýle, intelligensiýa degişli rol şeýle jemgyýetde. Ana bir giden bir otlu diýerler, 20-30 sany wagon tirkelen, şoň öňünde lokomotiv bolmasa, şol lokomotiv şonu çekip äkitmese demir ýoluň üstü bilen, şol wagonlar näçe modern bolsa da, ýani döwrüwap bolsa da, täzeje lowrda duran bolsa, gurodam bolsa, şolar herekete gelip bilenok. Şonu lokomotiv çekmeli. Şu manyda şen bilen şeýlerek şol intelligensiýaň jemgyýetdäki roluny şeýle baha berse bolar. Sebäbi näme şuň? Näme üçin intelligensiýa şu jemgyýetde progressiv rol oýnamaly? Hemem jemgyýetiň
öňe gitmegine ulu goşan öňe gitmegine goşan toşmaly. Sebäbi ýanky aýdyşymyz ýaly intelligensiýa gatlygy bu akyl zähmeti bilen eklenýän, akyl zähmeti bilen meşgullanýan bölegi jemgyýetiň. Şonuň üçinem intelligensiýa wekilleri hemişe iň köp okuyan, iň gowy düşünjeli, durmuşda bolup geçen zatlara şuň düşünýän, gowy göz ýetirýän hem de töwerekliğin bilim alan adamlar hökmünde şolara garalýar. Dimek şo ilmli, bilimli, düşünjeli adamlar jemgyýetde bolup geçen her hili hadisalara ýyllenen şoňa göz ýetirip şonu halka düşündirmeli, halka dogry ýol görkezmeli, halky ýygyna düşürip aýdylşy ýaly şol şertli aýtsak ýagty geljege äkitmeli. Inni şo intelligensiýa her öwrümde taryhyň her öwrüminde şonu başarýarmy, hemme ýurtlaryň intelligensiýasy ýa-da başaranokmy? Bu başga mesele. Ýöne men şol ideally bolmaly zady aýdýan. Ana häzir soňrak bu barada birneme jikme-jik gurrun etsek, türkmen intelligensiýasynyň şonu başaranlygy ýa başarmanlygy hakynda da gurrun edip bileriz. Ýöne häzirlikçe ine meniň şol intelligensiýaň durmuşdaky, jemgyýetdäki ähmiýetine berjek baham şeýle. Dogry. Ine egerde biziň ýolbaşçymyz bir prezident bolsa, o prezidentten halkyň sesleri alman, zahvat edip gelen bolsa, onuň Yani basyp alan bolsa diýeňiz. Basyp alan bolsa. Onuň hiç. O basyp alan soňam öňüm narkoman, neşe urup ýanyna şol ýaly adamlar toplap, döwletimiz dolandyryp gelýän bolsa. Hemme intelligensiýany ýok edip, öýle intelligensiýa, intellektual hökmünde bolup duran bolsa, ine Nurçan biziň döwletimiz nira barmaly, nira barar, nira bardy şol ýaly bolan bolsa, nira bardy. Ine şonu bir iki söz aýtsaňyz. Biziň döwletimiz bu biziň intelligensiýamyz ýurtdaşyna gitdikden soňra ýaman erwet ýagdaýda galdy. Türkmenistanyň içi. Bir de özüni intelligensiýa diýip hasap edýän diktaturamyz adamlary hem de hökümeti gaty pes derece düşürdi. Indi onun ýokary çykmak üçin biziň doğrudan akıllı başlı intelligentli sloyu yani gatlygy ihtiýaçymız var. Metäşligimiz var diýeňizde. Doğru, metäşligimiz var. Dogry. Innik soraga geçmäkä men bir sizden bir zat sorajak ikiňizden. Ine biziň iksany dürli döwletimiz boldy. Soňky 100 ýylda. Türkmenske SSR boldy. O ýerde intelligensiýa, o ýerde ýanky bilim, döwletçilik, medeniýet, ýanky Russiýadan gelip, Russiýa tarapdan gelip bizi ýanky ýürütürleşdirilen bir programmalar boýunça halkymyzy östürüp bir aýraty intelligensiýa bar. 91-nji ýylda Türkmenistan döwletiniň bäri soňky 31 ýylda Türkmenistan täze ýoluny gitdi de garaşdyrlyk, özbaşlyk ýoluny edip o ýerdäki intelligensiýa täzen döreli. Käbirleri beýleki döwletiň intelligensiýasyndan ýanky Türkmenske SSR-den bu tarapa geçip başga bir intelligensiýa goşulyp gitdiler. Ine şoň tapawuny, akıl tapawy düşündirseňiz, ine Türkmenske SSR bolanda 91-e çelli. Türkmenistanyň intelligensiýasy barmydy? Näil derejededi? Mysal üçin, saatçylykda, dördüjülükde, ýanky aýdymçylykda, edebiýatda, şahyrçylykda näil intelligensiýa bardy? Güýçlümidi? Näil derejededi? Şu gowy soraw ýaman. Egerde şu idin berseňiz, ruhsat bolsa men birazjyk şuňa bir 3-4-5 minut sarp edip şuňa jogap bereýin.
Sebebi bir gatym ýokum sorag. Intelligensiýa barmydy? Şo Türkmen Sovet intelligensiyasy da siziň aýdýanyňyz. Şoňa şo eser döwründäki intelligensiýa Türkmen Sovet intelligensiyasy diýilýärdi. Şo Türkmen Sovet intelligensiýasy barmydy ýa ýokmudy? Häzir köp adamlar aýdýar şo asla Sovet döwründe intelligensiýa bolmandy diýär. Beýlekler aýdýar ýok, şo diňe Sovet döwründe Türkmenne intelligensiýa boldy, başga hiç wagt intelligensiýa bolmandy diýip. Bulan ikisem birazajyk näme dogry jogap. Intelligensiýa, Türkmen intelligensiýasy intek ors gelmedinden öňüm 19-njy asyrda da bizde bolan. Onunam öň bolan. Olara şo wagt intelligensiýa diýilmese de mysal üçin aýdaly, şo ors gelmedinden öň, mysal üçin aýdaly Gökdepen daşy gawalanyna da ýa şo ors düşman ýetik gelýär kabul basyp almak üçin şonu halk maslahaty bolýar da. Şonu halk maslahaty bolýar, urşmalymy, urşmalamy. Şoňa düşman gelýär. Senden güýçli, yaragam güýçli, ol harby taýdan tälimim güýçli. Şonu şol maslahaty men kän gedek öwrendim. Kän makalalar ýazdym. Şo Göktepe urşunyň taryhy barada kitap taýynlap ýörün, geljekde çykmaly. Şonu şo halk maslahatyny men bir topar intelligent adamlar gördüm. Mysal üçin aýdaly şo taýda maslahat gidip durka iki tane adam Oraz Mehmet Han bilen Han Mehmet Atalyk şu urşmak meselesinde ähtiýaçly nemeni eýelýärler pozisiýany. Şu aňyrdan gelýän düşman gaty güýçlü. Şu bize başartmaz. Gelin şular bilen mümkin bolsa bir ılalaşyk gazanyp näme-de bolsa halky gırdyrman alıp çykjak bolalyň. Bulan güýji güýç däl, aňyrdan gelýän düşmanyň bu orslar gaty uly döwlet bize başartmaz, bular bilen uruşsak diýip köp adamlar gırlar diýip düşünürýärler. Ondan şonu hemişe bolşy ýaly näme? Gyzma adamlar bar, hem paýhasly adamlar bar da. Ýadyňyzda saklan, intelligent diýilýän adamyň, intelligensiýa diýilýän gatlagyň esasy baýlyklarynyň birem paýhaslyk, bilimlilik, düşünjelilik. Onun şu Han Mehmet Atalyk bilen Oraz Mehmet Han şu urşmaga howluk malyň. Gelin başarsak şular bilen ılalaşyk gözläliň. Belki halkymyzy gırdyrman, gana gark etmän galamyzy alyp çykyp biler diýenne bir gyzma ýigitleň biri turup şey diýär-de. Gönü Han Mehmet Atalyga. Men sen diýär, Han Mehmet diýär. Sen gyýdyňy plan edeýin diýär. Bagşlan adamlar men şu hakyky bolan şol sözi getirýän, bir tarihte galan maglumatlar. Onun şu taýda Han Mehmet Atalyga näme galýar? Türkmeniň köýüne düzgüni boýunça gyljyn syryp çykak edin, gyrlyşmak galýar. Gyrlyşmak şol ýaşaly ýigit ölmeli, şu taýda şoňa allat diýen Han Mehmet Atalyga ýa-da Han Mehmet Atalyk ölmeli. Emma ünsüren adamlar ine hakyky intelligentin ödünü alyp barşy. Aýylgan sportda kynçylyk ine şolar ýaly kynçylyk dörenni öz namysyna, mertebesine tokunulany. Han Mehmet Atalyk Ahmet Apara, sesiniz kesildi. Eşdilen o. Siz sesinizi duydum. Men oňa çelim Musa söz bereyim. Musa, salamu aleykum. Hoş geldiňiz biziň kanalymyza. Wa aleykümselam, sağ olun Murad ağa. Assalamu aleykum arkadaşlar. Yani Ahmet Apara'nın sözü gelinçe, sesi gelinçe şu temany terip geçýär. Öň Sovet döwründe, yani 24'ten başlap 91'e çelli, 1924'ten başlap 91'e çelli Sovet intelligensiýasy bizde bardymy? Eger bar bolan bolsa, haýsy derejede? Ondan soň biz 91'den başlap täze Türkmenistan döwletiň, yani son 31 ýylda intelligensiýasy dördüldimi? Eger dördülen bolsa, olar kim? Ve on derejesine nähilip şol iki sany epohany diňişdirjek bolýar. Şonuň üçin ine Ahmet Apara gelinçe ine size soram. Siz Sovet Soýuzyna köp ýaşamadyňyz biz ýaly, ýani Nurçan ýaly men ýaly. Siz näçinji ýylda doguldyňyz? 82. 82 bolsa 9 ýaşyňyzda
Sovet Soyuzu yıkıldı. Yönü bolsa da şu Sovet wagtynda ýazylan kitaplar zatdyr okansyň mümkin. Şoň üçin öz dünýä garaşyny aýdyn. Ýani Sovet Soýuzundan, ýani Sovet Türkmenskisler, Türkmen Sovet döwleti bolanlar, şurada intelligensiýa sizin pikirinizçe bardymy? Eger bar bolmasa, şoň derejesi näýdi? Häzirki intelligensiýa görä ýokarymy ýa-da orta hilmidi ýa-da pesmidi? Elbette bu yerde inteligensiya deyip keskitlemesini takiklamalı. Eğer büyük Gürlen adamın sesi ýitär. Bu. Musa aktivistin sesi ýitdi. Şoň üçin men Nurçany söz bereýin. Nurçan siz bir ýitmäň. Bolmasa özüm aýtmaly bolýan. Seziň Nurçan. Ine ýanqyýaly, ine aýdyldy. Siz soragy eşitdiňiz. Sizin pikirinizçe nähili? Siz men ýaly Sovet döwletinde, ýani Türkmenistanyň Sovet döwletinde köp ýaşadyňyz. Şonuň üçin sizin pikiriniz nähili şu soragda? Sovet dövründe intelligensiya gaty развитdi. Türkmençesini bilemok. Onun için ondan soň Sovet zady guturdukdan sonra bölündükten sonra intelligensiya kän üns berilmedi diýip düşünýän. Sebebi okullara üns berilmedi, medisina hiç da üns verilmedi. Adamlar mecburi ýagdaýda yurt dışına çıkmağa mecbur boldular. Takже ýazyjylarymız yani geplecek, ýazyjak, halka bir zat düşündirjek, bu zatlary olaryň öňüne düşýärler. Häzirki wagtda gaty kyn bu intelligensiya yani Türkmenistanda gaty pes derejede diýip düşünýän. Doğru. Gaty berle geçdiňiz. Ine menen bir öz pikirimi aýdyn. Biziň ýanky mihmanlarymyň gep bilmeýän pursatyndan peýdalandy. Seziň, hormatly watandaşlar, men 65-nji ýylda dogulum. 82-de instituta girdim. Ine şondan başlap institutdan bir topar adamlar bilen uly dörejili işini edýän, ýani ýokary intelligensiýa bilen köp ýani gatnaşmaly boldum. Ena tam tarapyndan we özüm gönnün göni arxitektorlar bilen, ýani ýazyjylar bilen jemlet işini alyp baran soň. Biziň intelligensiýamyz ýaňy dören, ýani Sovet Soýuzunda, Sovet Türkmenistanda ýaňy dören berkleşip başlan intelligensiýamyz bar. Gowy, durnukly, ýoly öňe halka ýoluny gökürtip bilýän şahyrlarymyz, ýazgylarymyz, dürjü işgärler, alymlar, bir topar artist, kinematografiýada işleýän rejissörler, bir topar adamlar bardy. Olaryň pikirleri gaty güýçli, halka bolup geçýän zatlary, mysal üçin bir kinematografdaky işleýän adam, rejissör, bir kinoda size bizim bar 2-3 ýyllyk et biljek işimizi bir kinoda beýan edip bilýär. Ondan soraýar ýiti, akylly, paýhatly, adalatly, asuda rejissörlerimiz, ýazgylarymyz bardy. Ine şolar haýsy derejede boldular? Ine şonu akla taparagyny sorar. Akla tapara. Hoş geldiňiz ýene bir gerek. Sag bolun. Dowam edin ýanky diýen zatlaryňyzy. Indi men şu nemem eşdilýärmi ses? Gülýär eşdilýär. Onda men şunu bilen oýun. Neme nirekde galandan bir aýda aýsaňyz men Biz size sorak berdik. Siz ýörite şu gepleşige çağırdyk. Ha. Ýanky ýaýlymda sizi canly ýaýlymda size kritik sorak berip sizi ýanky sizin pikirleriňizi eşitjek bol. Ine sorak şeýle boldy. Türkmenistany soňky 100 ýylda seyretsek, Türkmenistanda iki zam taryhy bar. Bir döwlet
Türkmenska SSR dep Türkmenistan Sovet döwleti ýa-ni 70 ýyldan gowrak dowam eden. O ýerde inteligensiýa dörap öz ýa-ni uğru bilen giden. 1990-njy ýylda täze Türkmenistan Sovet Soýuzynyň çykyp Türkmenistan döwleti ýa-ni emele geldi. Oňam aýratyn ýol bolan soň, oň ýoluny ýa-ni diktatorlar kesgitläp, şo ýerdäki inteligensiýada döredi. Gowy erwet näil derejede onu aýratyn sebäp, indi şo birinji epoha diýilýär da, ýa-ni 70 döwürde dören inteligensiýa barmydy şol? Bar bolan bolsa näil derejede dedi. Şol inteligensiýaň esasy aýratynlyklary näme? Näme dedi? Şonu bir düşündük bersen. Bolýar, meni ýadymda ol umumyň gysgaça aýdaýyn. Bagşlanan adamlar bir tekniki sebäp boldy, arasy üzülüpdir. Şoň üçin meni hiççiklep gaýtalap oturmaýyn. Soň aýratyn bir gepleşdi. Men ýanky aýdyp berjek bolan hikaýatymy aýdaýardyna. Ýöne esasy aýtjakladym. Inteligensiýa käbir adamlaryň pikirçe diňe Sovet döwründe bolupdyr türkmenne. Onuň öňüm ýok, soňum ýok. Bu näme dogry? Men pikirimçe türkmenne inteligensiýa ors gelmeden öňüm bar ekeni. Ol inteligensiýa ýanky akıl rahmeti bilen aýtdy gaby. Akıl rahmeti bilen meşgullanýan adamlara inteligensiýa diýilýär. Şol baryp orta asyrlardan bäri bizde şahyrlaram bolupdyr, alymlaram, ýazyjylaram bolupdyr. Matematiklerim bolupdyr. Şu Orta Aziýada ýaşap geçen alymlaryň, nemeleň, filosoflaryň hemmesine bizem şärikli. Täze şolaň haýsy millete degişilligini hiç wagt dolu suwd edip bolanok. Şoň üçin Nowaýam biziň hem şahyrymyz, özeklerim şahyry, Nesimem biziň hem şahyrymyz, Azerbaýjanlaryň biziň şahyrymyz diýipdir. Al-Farabi, Ibn Sina bular hemmesi türkmen medeniýetine de türkmen ilmine de degişli. Diýmek türkmenne orta asyrlardan bäri inteligensiýa gatlygy bolupdyr. Bu hiç jedelsiz bir fakt. Aksioma derejesindäki fakt. Inni onuň ýöne hakyky şu döwre wap inteligensiýa Türkmenistanyny Sovet döwrüne döreýär. Men inni şol Sovet inteligensiýasy diýilen gatlygy gördüm. Özüm hem şol gatlyga degişildim Sovet döwrüne. Bir ören enaýy gatlykdy. Şuňa üns beren adamlar, gaty gowy täsin adamlar inteligensiýa gatlygy yetişdi Sovet döwrüne. Türkmen Sovet inteligensiýasy diýilen gatlyk. 20-nji ýyllaryň, 30-njy ýyllaryň şo Stalin tutgaçlyklarynyň soň gaty köp ilmli, bilimli adamlar gyrylyp, ýok edilip, konslagerlara iýerilip, ýok edilenden soň onuň uruş aýylgan uruş bolýar. Ol uruşda da gaty köp adamlar ilkinji nowatda da hakyky batyr, hakyky köplenç intelligent adamlar oko döşüni gerip ylgaýar. Gorkoklar ýyda galýar, ýadyma urlaýar, gidilenjek bolýar, gara eýdip özüni nimeden alyp galýar da söwüşden, ýa-ni hüjümden. Emma hakyky intelligent adamlar olar batyram bolýar, maksatlam bolýar, olar watanam gowurýar. Onuň gyrlaýan birinji ýene de gynantagam şolar bolýar da. Inni şol uruş geçip gidýär türkmeniň üstünden. Ýene de bir ullokan ýitdi bolýar, inteligensiýa gatlygy gaýmak ýaly syrylyp ýok edilýär. Onuň 50-nji ýyllar gelýär. Soň 60-njy ýyllarda, 60-njy ýyllaryň başynda Khrushchevň maýylganlygy diýilen bir döwür bar. Khrushchevskaya ottepelliýärdir da, oňa rus diline türkmençe maýylganlyk bolýar. Şonu inteligensiýa söz azatlygy rowa berilýär. İlkinji gedek Sovet hökümeti döwründe. Onuň şo döwürden başlap türkmen Sovet inteligensiýasy bir hili has janlanyp, has batyrlanyp belli bir derejede işläp döredip uğraýar. Şol 60-njy ýyllarda alynan bat ýanky itergi SSR ýykylýança, SSR ýykylandan soň hatta şu günlere çennem yıkma yıkılma şo türkmen inteligensiýasyny ýaşadyk gelýän güç şo 1960-njy ýyllaryň Khrushchevň maýylganlygy diýilen döwürlerde badalan, ilm alan, ilham alan adamlardan ibaret şo inteligensiýa gatlygy. Şol adamlar gaty üýtgeşik adamlardy. Olar şolaň täsiri bilen
Bizim terbiye aldık, edebiyata geldik, edebiyatta dörücülük işine başladık, hem de kamilleştik deyse olur. İnni ayrıca şu 70-nji ýyllarda, 80-nji ýyllarda Türkmen Sovet intelligensiyasy gülläp ösdi. Sebebi eýem o döwre çenni 70-nji ýyllara çenni Sovet diktaturasy, Sovet rejimi garrady. Brejnew hem garrady. Goşady. Öňki ýaly Stalin döwründäki ýaly bir sähelse bir erkin pikir aýtdym diýip adamlary gyryp gyrjap ýören oklar. Dogry. Brejnew'in döwründe bizim hemmemiz bilýäs, Ana Sultan Kekiliwe ýaly gaty batyrgy şahyrymyz dälhana salynıp şo ýerde çüýredildi. Şo ýerde ahir soňunda ölýär Ana Sultan Kekiliwe. Paýzy Oradow nimedilýär, türmäge salynýar. Erkin pikirleri aýdan üçin. Başga da horlanan adamlar var. 70-nji ýyllaryň ahyrlaryndan başlap men özümem ýydarlandım. Erkin pikirlem üçin, ýazýan goşulum üçin, hikaýalym üçin 80-nji ýyllarda da ýydarladylar meni. Men galamdaşlarymdanam ýydarlanan adamlar var. Mysal üçin aýdaly, Bappa Öklen gaty ýydarlanýardy. Biz käbat oturup derdinşýärdik, oň bilen biz 4,5 ýyl töwere goňşa turdyk. Şonu biz gijelerine arkaýyn oturup ýyl ýatyp ituklansam derdinşerdik. Şu redaksiýalarda oturan adamlaryň gaty gorkokdugyny görýärdik. Onuň şu edilişi jogapkärli ýerlerde gaty bir hökümete berilen şeýle bir Sovet hökümetine hamana berilen adamlary oturýardylar da. Olaram bir setirinde gumany, bir setirinde bir başgaça düşünseler, sana antisowet diýip baha berýärdiler. Şeýdi ben meňem ýazýan zatlarymy geçirmediler, Bappa Öklen'im ýazýan zatlarymy geçirmediler. Şol nimeden jebir çekýärdik. Ýöne barbyr 70-nji, 80-nji ýyllarda meniň pikirimçe Türkmen Sovet intelligensiyasy özüniň iň ýokary derejesine ýetdi. Yani aýratynam şu Gorbaçov häkimet başına gelenden soň, hemem şäkle bolsa söz metod azatlygy ulan edilenden soň Türkmen Sovet intelligensiyasy bir hili şeýle bir ruhu göterilip biz hüweslenip şeýle bir hili gülgül açyldy. Dogrusyny aýtsaň. Şeýle bir oturuşyklar ederdik. Çöle gidip, dağa gidip ýaz aýlaryna goşa koşardyk. Jedel ederdik. Onuň şahyrlary, ýazgylary dinlemäge hüwes gaty artdy. Bizi iyi bererdiler 4'ten 5'ten kolhozlaryň öňüne, işçilerin öňüne, muallimlaryň, okuwçylaryň, studentlaryň öňüne çykyş etmäge iyi bererdiler. Men özüm onlarça gedek şolar ýaly ýazgylaryň toparlaryna goşulyp halkyň öňüne çykyş etdim. Gaty gowy ýadymda şo adamlaryň bir hilek bir ruhlanşy, hüweslenişi, şo söz azatlygyna inanyp bir hili bir guş bir ganatyny ýaýmazmy, bir howa galanyna şoňalak duydular özlerini, erkinligi duyup. Ýöne gynantaram Türkmenistanyna şol guşlan ganatyny gyrdylar, özüm ören tiz gyrdylar. Ýem 90-njy ýylda neme alan soň Türkmenistan öz suverenitetini alan soň ýem şol Moskwadan berilen Gorbaçowyň siýasatynyň esasyna Türkmen halkyna berilen azatlyklar kısylyp, kesilip, dep bilen uğraldy. Onun 91-nji ýyla baran soňa eýem 91-nji ýylyň 27-nji nemesinde fevralyna eýem Saparmat Niýazow söz azatlygyny gadagan edýän ýuridik kanun çykardy, komitet döretdi, senzuran döretdi. Gorbaçowa bütün senzurany ýatyrdy. Niýazow hem oňa derek milli senzurany döredip, ýene de Türkmeniň söz hem metod azatlygyny eldinden aldy. Ana şondan soň ýene de Türkmen Sovet intelligensiyasy bir hili müzdördi. Bir hili nimesini, umydyny ýitirip başlady. Yani men aýtjak bolýandym. Ondan soň ýene de bir iki söz da aýtmaly bolsaň, ha şunu ünsberiň. Şol günden başlap, şol 91-nji ýylyň 1991-nji ýylyň 27-nji 28-nji fevralyna Türkmenistan ýazgylar Bromasynyň
10-njy gurultay bolup geçdi. Şolam iň soňky gurultay boldy. Men şo barada iň soňky gurultay diýip ilk makala ýazdım. Soňam ony ýagtylykda itenler diýen kitaba öwürdim. Ana şol kitapda gurrun berdim. Köp zatlar hakynda ýöne şondan soň Niýazow Türkmen Sowet intelligensiýasyny edil pil basgylany edip basgylap ähli hukuklaryny elinden alyp dargatdy, depbiledi, kemsitdi, ýok etdi. Ine söz aýtmalar. Hakikaten biz o döwür boýunça aýratyn biler. Häzir şu birinji döwür Sowet döwri. Bir bellemeli zat doğrudan 60-njy ýyldan 80-nji ýyla çelli azatlyklar açylyp täze bir ýa akyn döräp, azatlyk akyn döräp bir topor dürjülük işgärleri gaty öňürtdiler. Hem ýerde Sowet ýa döwletlerine girýän döwletler we Türkmenistan Sowet döwletinden gaty ösdi. Intelligensiýa halka bir topor zatlar açdy, görkezdi, bir topor romanlar, kinematografiýada ýa-da dörjülük işlerine, ilmi işlerine hem ýerde açyşlar köp etdi. Biz gaty ösdik doğrudan. Ine şoň möçber bardy, men iki sözde diýsem, mysal üçin ine men ýaşaýan ýer mat görelim. 6-njy mekraýon. Köne ýa 6-njy mekraýon. Bizim jaýymyzda iki san dörjülük işler bardy. Biri Türk Şuma geldi. Beýlekam Akmemmed aga Edebiýat jurnalynyň redaktory. Ünsürim 4 giregeler bir 3 etaj jaýda näme çadam? Her giregede 6 kwartiera bar. Jemi 24 kwartierdan eýem ikisi ýokary dörjülük içinde işleyen adamlar. Elbette biz bular bilen sadakalarda duşýar, akşamlar gürleşýär, bize köp zatlar beýan edýär. Bular ýaýradýar da on kitabynyň daşary ýa günden gün gürleşip bolýardy. Ine şu ýaly diňe bizim jaýymyzda däl, ýa başga ýerlerde de dürjülük işleri köp bardy we halka ýetirýärdi. Bilimleri, düşünceleri, pikirleri, halkın pikirlerini üstürýärdi, şolara jogap berýärdi, düşündirýärdi. Halk diňe hökümete garap ösenokdy, kitaplar okap ötýärdi, hökümetiň programmalaryny görüp ötýärdi we günden güni ýa şolaryň çykyşlaryna gidip ýa-da günden gün gatnaşyp ötýärdi. Ine şol aýratynlyklar bolan soň bizim jemgyýetimizden ýokardy. Konstitusiýa ferden 78-nji ýylyň konstitusiýasyna adam haklary ummasyz. Häzirki bilen deňişdirsem biz bir diktator döwletde ýaşaýanymyz anyk görünýär. Onu görsem türkmenleriň iň bir ötüp barjak konstitusiýasy şol. Hakykatdan hem o kommunistik konstitusiýa ýa Sowet Türkmenistan Sowet döwletiniň konstitusiýasy. Olam bize bir kän yerlikli däl. Ýöne şonda da şol diktatura bolanda da ýa kommunistik ideýaň diktaturasy bolsa da ol häzir konstitusiýa gararynda has adam. Ine şu zatlar bellek geçmeli. Diýmek intelligensiýa bar eken 60-njy 80-nji ýyllaryň arasynda has ösüp mögsak etdi. Güýçlerini durlaşdy, fundamental bazan döretdi. Möçberden men size aýtdym, egerde 24 maşgalaň içinde 2 maşgalada eýen dörjülük işini edýän adam bar bolsa, onu 8% golay halkyň içinde ýa intelligensiýa, ýokary intelligensiýa bar. Inni ol döwrü biz graw ýaly. Yok Murat, mümkün men ştada bir goşşakladım bar. Ena bir täsin zada aýdaýyn men ştada. Ena Türkmen Sowet intelligensiýasy diýdik-de. Doğrudan hem bular gaty ýetýär adamlardy. Türkmen Sowet intelligensiýasy. Gaty kıyın döwürlerde, şu Stalinin terrorlarynyň içinden geçip, şu terrorçuluğun, şu basgylaň, şu iýdarlanmalaryň içinden geçip, öýleriniň ahlak sypatlaryny saklap bilen, gowy bilim alan, insaply, öz mertebesini gorap bilen adamlardy. Men ştada ýene bir zady aýtmakçy bolýan. Özüm mysal üçin aýdaly, maňa galsa da şu Aşgabatyň içinde şol Türkmen Sowet intelligensiýasynyň wekillerini göremdi. Men şonu beýleki adamlardan tapawutlandyryp bilýärdim. Zähir şol adamlar
goy bazara barsın, magazine barsın, dükana bir zat almak üçün, ya başka bir iş bilen şehre çıktın, şolar öýlerini hemişe şeýle sypaýy, terbiyeli, bir edepli alıp barardylar. Ol adamlar bardy, ol adamlar bizim aramızda edil bir ýagty şöhret açan çıralar ýaly gider ýörerdiler, ýaşar ýörerdiler. Olar alımlardy, olar ýazyjylardy, şahirlardy, neşriýatçylardy, inženerlerdi, wraçlardy, dürlü beýleki hünärlere degişli adamlardy. Indi şu taýda bir öz ýüregimi gıyan bir adam aýdaýyn, men 90-njy ýylyň oktýabrynyň başynda Türkmenistandan çykyp gidemde şu Moskwa gittim de ilki inkognito ýa-ni infonky demimde çykyp özümi Moskwa attym, türme Salmankalar 1,5 ýyl öý tutulgyna oturamsoň, ýa-ni göz tutulgy edip saklanlardan soň. Şonu onuň Moskwada işläp başladym bolyn, käwat ýolum düşýärdi şu gök zat alaýynyp işden çykamsoň şu bazarjyklar dörýärdi, bir hil improvizirowany bazarjyklar dörýärdi zatlar. Şu Warşawa şossesi diýilen ýerde gidip barýakam, şol bazarda bir aýal dur, petruşka, ukrop zat satyp dur, türkmen köýnegini şu wagtlar çakym bir 55-60 ýaşlarynaky aýal şonu görüp yüreğim jiglek gitdi. Şu hakykany şu türkmen sovet intelligensiýasyna degişli adamdygyny men şu bazarda gök satyp dur, ýöne men şonu aňdym. Şoň satyjy dälligini, şoň mejbur bolup, diňe şol Aşgabatda hemme zat ýapylan soň, gutorlan soň, ne alyma, ne ýazyja eklenç galan soň, mejbur bolup şol öz çağalaryny, agtyklaryny eklemek üçin, öz başyny çaramak üçin Türkmenistandan Moskwa şu gök zatlary ertip şeýdip satyp pul gazanjak bolýan bir kösenip ýören türkmen sovet intelligensiýasyna degişli bir adamdygyny aňdym. Bardym, sesimi çykarman şoň satýan Ukrowynyň petruşkasyndan aldym. Her bir hereketi ýüreğimi jigledi. Görnüp dur, şoň satyjy dälligi, şoň intelligensiýa wekilligi. Onuň ötünç sorap gepleşdim bir kagıl. Edil şak edişim ýal bolup çykdy. Intelligensiýa wekili, akıl zähmetiniň wekili bolup çykdy. Kän zeýrenmedem, diňe ýüzüne aşakdalyp şeýle boldy da bizim ykbalymyzda şeýle güne düşdik dedi. Dogry. Ine, şoň ýaly men aýtjak bolan adam halkda her bir milletde islenlik agyr döwürde de intelligensiýa wekilleri bolýa, intelligensiýa gatlagy bolýa, ýöne olara ýol berilýärmi ýa-da ýol berilenokmy, ol başga mesele. Ana şu taýda bir aýtmalar, bizim okuyjylarymyzyň biri, dinleýijilerimiziň biri şu wagt bile tomoşa etip otur, bir zady aýdýar-da. Ine diýär, şolar ýaly intelligensiýa häzirem bar welsa paraga bizde diýär. Ana Nur Nazar, Juma Nazarow diýip diýär, şeýle bir gowy ýaşly bar, köni geçmişden tarihi gurrunlary diýär. Şol ýa adamlary käwat Tomus ýaz wagtlary ýygnap diýäne daşarda sizin aýdyşyňyz ýaly şol çöle dağa gidip oturýardyk, goşo koýardyk diýişiňiz ýaly. Şol ýygnap diýär tarihi gurrunlary alyp barýar diýär. Adamlara şoň gali ýol açýar diýär, bir özara pikir alşmaga zat etmäge diýär. Inni şol adamlar elbetde basyş astyny alyp barýarlar şol ýaly gowy işleri. Şoň üçin men şu pursatdan peýdalanyp Nur Nazar aga ýaly ýagşy niýetli adamlaryň müňlerçesiniň bardygyny bilýänligim üçin türkmenliň içinde şolara ruhy taýdan özümiň raýdaşlygymy bildiretim gelýär. Olara düşünýän emmadyr, düşünmeýän emmadyr ýöne köpçülük akıllı paýhasly adamlar düşünýändir. Şoň üçin adamlar Nur Nazar aga hem beýlekler gaýrat edin, türkmen halkynyň arasynda intelligensiýa ýitip gitmesin, akıllı paýhasly adamlar ýitip gitmesin, ýaşlary ýetişdirin. Başardyňyzdan şoňa oşont biz siziň gadyryňyzy bilýändir. Sağ olun, apel taparagam. Indi biz köne döwrü jemläli. Dogrudan biz Sovet döwrüniň ýa-ni intelligensiýasyna serdirmizde akılly, paýhatly, paýş sözlerini hiç wagt ulanmaýan, adalatly, sabırly, asudaly, olaň bir gepleşip pikir düşündürüşi, ýa-ni size hormat goýup, siziň ideýaňyzy, pikiriňizi, ýa-ni ylalaşman
onu hormat koyup sizin bilen bätleşik edip söýgün men ýa-da gowy sözler ulanıp size düşündürýän adamdy. Doğrudan Türkmenistanyň içinde paýş sözleri aýdyp söýüp ýa-da bir-birini aýdýan adam azdy. Ine şol adamyň barlygy sebäpli bular mysal hökmünde konsertlarda ýa-da üýtmelerde, sadakalarda, toýlarda hem ýerde gürlänlerinde ýa-da mysal görkezýär. Ol nimen diýişýäli Türkmen halkynyň daýhanlar diýişýäli ortam bitdi, ýipem bitdi, ýipem bitdi, item bitdi diýişýäli. Şo zatlar ýitden bolan şu zatlar bitip geçdi. Indi biz ikinji döwre geçeli, ýani 1991-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň emele gelişi we şol Sowet döwründen galan intelligensiýa bilen näme boldy? We täze dören intelligensiýa dürüdimi? Dürüse bular haýsy tarapa bar ýa, bular näme diýär? Bular bize doğrudan ışık berermi? Bize ýolumuzy ýaktyrdylarmy? Ya da şular bize gaýtyp diktator öwüp bizi başga ýola akdermi? Şul döwür geçmäkek men size bir näçe gysgaça parça videolar okujak bolýan. Ondan şu hakda gepleşik ederiz. Birinji bilen men soragy Nurçan apa bererim. Şuna bir seyredin, hormatly vatandaşlar. Şu beren sepetlara getiren hemen dürlü uğurlarda bolşýar, dürüjlük dünýäsinde münafik ýer goýan ýazgy şahylary uly hormat bildirilýär. Bu orta nusxalyk işler bitirýän dürüjlük işgärleriniň döwlet derejesinden uly hormaty münafik bolýan ony has aýdymlyk bilen äşkär edýär. Soňra diýarymyň muraýatlarynyň dürüjlük işgärleri video online arkaly dawara goşulyp, Halifa şahyry 80 ýaş toý bilen tüýsüre konutdyr. Merim Murşiyali käderki orada öz okuy başarını açık görkezmek ýurduda arkadan prezidentman taýlap bilen amanaşyrlayan Ünferin bolsaňyz şördü. Ýani general zwaniyada, general eşikde ýallakçylyň generaly Gözel Şaguly bolýar. Muň esasy gazanan awry ýani halka, adamlara ýaktylyk görkezmän Berdimuhamedowlar öwüp olary goşwarny ýani bagş edip bir topar aýdymlar aýdyp bir topar ýani ýallaklyk edip gaýtyp halky başga tarapa gitdi. Indiki material seyredelim, kynurmary. Bizde ýene de nomenklaturna intelligensiýa diýsen bolýar ýa-da ýarym intelligensiýa, ýani ministrler we hökümetde işleyen adamlar käwagt intelligensiýaň rolunu eline alıp halka täze bir model intellekti görkezdiler. Olar öz işgärlerine, ýumuşlarlaryna berende söýüp ýa-da paýşylar aýdyp täze bir stil döretdiler. Ine şonuň biri ine video seyredersiniz. İçişler Ministri vazifesini işlemek bilen bu cevap verdi vazifesini işlep Cenayet Alışverişi adamda mağalımazı Karanevini haydık bilmem vazife orada oturarlıklarını hıyanat eder ağırlı cayları emniyetler edin ama bilen sevgi başlığından işlemek o yaşamak için tüm meselekler olur. Yine şu materyalla Mülükov parahor, nomenklaturny yarım intelligensiýa. Şol adam näçe bir yarım intelligensiýa? Tämuňa informasiýony patoklaryň ýani gelýän informasiýalar bar. Bu köp zatlary bilip bilýär. Köp zatlary öwrenmek üçin muň hemme ýere el ýeterli mümkinçilikler bar. Beýleki adamlar garandy. Ol bir ikinji, bu adam beýleki nomenklaturny yarım intelligensiýa bilen habarlaşyp Türkmenistan'daki bir topar meselelerin sırlarını bilip şolu çözüp bilýär ve şolu üstürüp bilýän adam. Yine şol ýaly adam nomenklaturna intelligensiýa
hakykatdan hem bolsa tanamançylar, paraxorlar. Şular halkymyz taýlap intelligensiýany aýryp, onun ýerine öýler geldiler. Ine bizim şolary serdip, şular söýüp gurýan bolsa, bizim halkymyz içinde bir-birine ya mysal üçin bir kiçik edarada öz işlerini söýüp aýdýar. Ya şolardan öwrenýär. Ýokardan gelýär bu zatda. Ine şunun generaly Serkerde başlygy bar. Gelin şoňa da bir seredelim. Aydımçı, yazıcı, atçı, ralıçı, depçi, tansçı, ay näme diýsem şoňa şo töller gelişip dur. Ine teknologiýalar hem germeni hududana ýerinde usullaryny olandan habawyna giňeltmek möhümdir. Ne kalan kudandan belatda diversifikasiýa ýolun ösürmek üçin şeýme wezipelere gödegünde tutulýar. Ýagny Türkmenistan, Özbegistan, Kazakistan, Hatay, geçirjinin kuwwatyny tapgyrlaýyn artdyrmak. Bagtyalyk känin hem çakdyny käre taklary ýerilmek. Amalaşydan tatamadan daşan gurşawa täzerini baha vermek boýunça işleri durmuşlar. Bu döwlet çyýmany gaýtadan hem işlemäge hem şo sanly newt kimya, gaz kimya, kimya produktlaryny we elektrik energetikasyny değişi ýürütülýär, ýerden hem dehqalaryny gurmak. Haryta gaz öňürýän meýalemek usulyny ýa-da peserilen inni bolsa halk genişini ýol boşdy, neşekeş gurban boly. Şu kä wagt hem intelligensiýa bolan kişi bolýar, kä wagt ýol boş bolup, nomenklaturny intelligensiýa bolan kişi bolýar. İki tarapdan hem ýa-da özüni intelligensiýa goşşak bolup bir neşekeş intelligensiýany ýatyryp özü şoň roluny aljak adam. Indi ýene bir gatlak bar, intelligensiýa diýip özüni ýa-da hasap edýän, nomenklaturny intelligensiýa hyzmat edýän intelligensiýa. Şoňa da bir seredelim. Aşaşyna hyzmat etsin diýip tutýardyr. Şeýli ýarşyny etden başlanan işde bolsa, sizi hakam, halkam, yerellerim, kerişdelerim gollar. Gahryman arkadaşlar. Sizin ýoluňyz harahatçylyk, abadan ýaşaýsyň. Bir sarpa goýmaň ýoly. Sizin ýoluňyz dana ata-babalarymyzdan, merdany pederimizin köňül isleglerinden gözbaş atgaýan ýol. Bu ýol Türkmenistan döwletiniň elmidama eýerjek ýol bolar. Arkadaşlar perdediniz. Siz tarihi çykyşyňyz kim çykyş etsin. Gelin. Sağolun baş üstünde gelin geçimlere giden öğrenmeyi tanıştılar. Kadınlar sağdaraktasılar. Ben aşağı şehrinin yaşayıcısı Çağrıoğlu Tay, Bakanı Hormatı İlyas Şusi. 7. yıl, 12. yıl, 17. yıl, 7 yaşı olup onun kahraman adamı. Onlar devlet bulsanız hakka olaydırın, hakikate olaydırın, halka olaydırın. Şundan beri de devletin adamı, şundan beri de bağırlar katılmalar. Şundan beri de kimse mi gençlerin devletini mi? Halka kılmak, hakka kılmak. Kahraman adamı. Aşağı şehrine mi? Bilen, parmayan yerinde yok. Çağırır var, bektir. Ondan sağlar bu çocuklarıma o zaman.
anala bu koydun derken Benim ondan boynum. O anladı değil mi? Bir şeyler ne alıyor ya diye. Yok göz yetimden ağrıyor var şimdi. Kahraman kadar göz yetimden ağrıyor var yani. Hormatly vatandaşlar, mihmanlar. Ýalnys men täze döwrüň intelligensiýasynyň käbi gatlaklaryny ökürdüm. Öýlerin intelligensiýa hasap edýän. Ýarym intelligensiýa, ya goşmaşy intelligensiýa, ya da ýokary intelligensiýa ýa-ni garagyň aýdyn aýdýan adam. Indi şu arada biz gurulma edelim. Birinci soru Nurçan. Nurçan. Men siz ýalnys eşitdiňiz Sovet döwletiniň intelligensiýasy barada. Arasy, asudaly, ýani paýhasly, sabırly, öýüni alyp baranna, sizin pikirleriňizde hormat toýan, diňe argumentlar bilen gürläp bilýän, taryhy ulanýan, öňdäki täze düşünjeleri ulan bilip size düşündirip bilýän adam, size temany ýaktyrandyryp biljek adamlar mysal hökmünde bolurlar. Indi täze döwrüň intelligensiýasyny biz seyredemizde sizin pikirinizçe şol adamlar kim? Şol adamlar boýunça näme diýip bilýär? Hakykatdan şol intelligensiýa ýa şol adamlar kim bolýar? Ya intelligensiýa degişler ýokmy? Biz öňki intelligensiýany indi diňe arzu etmeli. Bizim hayalymyzda galdy. Her bir maşgulada bir biblioteka bardy. Bir de balet, teatr, otay gidip bilýärdik. Söz azatlygy bardy. Aýdylyp bilýärdik. Indi bu ýanky roliklara seredimizde inanın ki adam yaşamak istemiyor. Yani bu oğruluk, cümrülük bu İskender Mülükov'un ne demek yani bizim gelecekteki çağlarımızı böyle bir daha da öğretýärler. Oğruluğa, cümrülüğe. Hani bizim yani kitap okuma yani o zatlar galdı. Häzir diňe ýalakalyk var. Bir de el çarpışmalar var. 10 gepiniň 8'si arkada, başga da eşdemek. Yani eşdesmem bilenok dogry aýtsam. Sağ olun. Şlan. Sağ olun. Yine bizim efirimizde Miraly geldi. Akıda para. Size aýratyn soru berjek, siz jemlärsiniz. Yine Miraly geldi. Miraly hoş geldiniz. Bizim efirimize. Sağ olun. Sesim geliyor mu? Geliyor. Selamünaleyküm. Waleyküm. Yok şu atso vatanı görüp üç gözük bırak görmek da 30 yıldan beri çok aydılık geliyor. Rahat bir derek takıl okuma, yani yarancanglık, patkalimçılık, birbirini övmek, birbirinden esas şonu övmek. Şu yurdun başında oturanlıdan, şu töreğine bir tor patkalim çöpler alıptır. Göpün gizkas orası şol ya da neme yardımı düşemenin bu gizkaça bir hadis şerif kurun verecek. Eğer kıyın görmeseniz tema bilen bağlanış kıldır diyen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söveçlerin birini Bedir gazasından son, Hendek gazasından son sahabeler bir yerde uyuşup otyka, kapırları yeňeler, müşrikleri yeňeler, dine karşı olanları yeňeler verin. Mescitte oturup bir sahabe beyleki bir sahabeni adını aýtmaýyn, beyleki bir sahabeni övüp oturýar. Ay sen şeýle söweşdiň, ay düşmanlaryň kellesini o tere näme gyldan ýak çeken ýara edip gopardyň, kesdiň düşmanyň darmadağyn etdiň diýenler övüp otykalar şeýdip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gelip galada näme ettin sen diye. Senin doğanın diye Müslüman doğanın diye uruştan söweşden gazi bolup geldi, kahraman bolup geldi velinne sen şu atşy mecliste oturup iki ağız övgü bilen onun kellesini aldın diýdi, öldürdün diýdi. Sebäbi bir musulmanyň beýle kör ya musulmany etip biljek iň ulakon ýamanlygy onu yüzüne karşı övmektir. Ki bizim yurdumuzda da öňkü prezidentim övdüler, arsa çıkardılar. Halkın aladasına eden bolmadı. Ýöne halk gününü görüp oturdu. Bu gelenem övüp bir yana çıkardılar. Bularını halkı kıran boğup başladı. Pandemiye bahana oldu. Bolya dedik.
2 ýyldan bäri sesini çıkarman oturan adamlar intelligent bolsa alyp gitsinmi ýurdun içine. Bagyslan mence bir tema mı halk ýurda dolanyp barmaly, polibom. Şoňa mümkinçilik döre daýmaly. Intelligent bolýan bolsa, obrazowny adam hasap edýän bolsa, medeniýetli hasap edýän bolsa özüni Türkmenistan berkararlygyň, asudalygyň, rowaçlygyň, den hukuklygyň, dünýewi döwlet diýip paşadap gurlap oturmanyny başarýan bolsa, kapysyny açyp adamlara geljegiňiz gelin diýmän başarmaly. Men intelligensiýa baradaky has soragyňyzy akwa sabara has gowy düşündirer muhadem düşünjem bar sağ olun. Sağ olun Mirali. Indi men akwa sabara sorajak bolýan. Ýalnızca biz birinji döwür kesgitledik. Türkmen Sovet döwrüni. O ýerde Sovet intelligensiýasyny kesgitler, möçlerini kesgitlep goýdy. Indi ikinji döwrüň ykbaly, intelligensiýaň ykbaly. Bizde intelligensiýa barmy? Türkmen intelligensiýasy nirede? Eger bar bolsa, oň şekili nähili? Onuň möçleri nähili? Ve şular näme diýerler? Halky nire alyp gidýärler? Halka ýaktylyk görkezýärlermi? Şunu aýtmakaňyz, azyjyk ýa-ni Türkmen intelligensiýasy 91-nji ýyldan bäri kiçik taryh aýtyp geçdiňiz. Şolar bilen näme boldy? Ýa-ni şolary kontrol edýän Hramow, Jadan, Umnov, Niyazow nähil şertler şolar goýdular? Şolar ýa-ni intelligensiýany üstürdilermi ýa üstürmen gaýtyp şonu ýa-ni ýok etdilermi? Şu arada da bir gysgaçyk aýtsaňyz öňüti. Sağ olun. Bolýa neme bu arada men umuman şu ýagtylykda ýitenler diýen kitabymda jikme-jik gurrun berdim bolup geçen wakalar barada faktlan esasynda. Şol kitapda doli faktlara dayanılıp gurrun berilýär. Şu bolup geçen ýagdaý barada 91-nji ýyldan soň, hatda onun bir näçe ýyl öňüm 89-dan 88-den başlap. Inni gysgaça aýtsak, Niyazowyň bar aladasy Türkmenistanyny erkin, ýani garaşsyz intelligensiýa wekillerini boyun egdirmek, şolar dyýda çökermek boldy. Ana men käbir özümiň gözüm bilen gören mysallamy getireýin. 91 hatta 92-nji ýyllarda intikatda belli bir derejede 93-nji ýyllarda da özüne hormat goýan intelligensiýa wekilleri, alymlar, ýazgyjylar, şahirler, hudojnikler, kompozitorlar, kinoçular Saparmat Niyazowyň ýanyna barmagy özlerine kiçilik bildiler. Şuna üns beren adamlar. Hakyky şu intelligensiýa wekilleri öz atlaryny zaýalatlar gelmedi. Namsal şunu aýdaly, biziň şu azbirlik halk hereketimizden SSR ýykylan döwründe 91-nji ýylyň güýdüniň başynda 3 adam pres sekretarlyga çağıryldy. Şolaň biri menim, biri Aman Goşady, biri Hudaýberdi Hallydy. Şu üçüýümizden biri-birimizden bidin şu teklibe ýok diýdik. Menem ýok diýdim, Aman Goşa bilen Hudaýberdi Hallym ýok diýipdir. Emma başga biri şol wezipe teklip edilen wadyna böküp şotaýyp pişikýaly şol neme kursa bardy. Hemem işe başlan günüň ertesem ýadymda 1991-nji ýylyň 9-njy sentýabryna şoň Towa diýen bir men Towa diýen bir makalat çykdy ýaşgomda Niyazowdan şu gazetin ýüzüne ötünç sorap meni atam bagyşla men öňsiniň garşyňda çykyş etdim. Ýönün hemen şol öz ýalňyşymy boyun alýan, ökünýän ýene Hudaýa şükür ol agzberlige degişli adam däldi. Ol başga partiýaň wekilli, Bayram Jütdi dağın partiýasyna degişli ýaşylar partiýasy birdat ýok, Demokratik partiýa diýip birdat gurtlarda şu Şevardnadzaň hem Yakovlewiň nemesini dowam etdirip Türkmenistanyna. Inni men diýjek bolýan adam şol intelligensiýa bar, Türkmen Sovet intelligensiýasy. Berk durdy şol, ýöne gyýyska wagt durup bildi. Sebebi men Türkmenistanyň çykgaýdandan soň 95-96-njy ýyllarda erwet açlyk bolupdyr. Türkmenistanyna köp adamlar şol açlykda ýan beripdirler. Şol açlyk döwründe çörek tapman, iýmit tapman,
gaty şolar agyr ýagdaýa düşüp ýa-da agyr aljyrapmy ondan soň şol intelligensiýa wekilleri ýeke-ýekeden şol Niýazowyň ýanyna başaýyp baryp uğrapdyrlar. Emma welin 90-njy 91-nji ýylda hatta 92-nji ýylda men gören zadym her edaradan Saparmurat Niýazow pitikläp iň biýawry, iň yaramaz adamlary, şu nomenklaturaçy diýip agdadyňyz aýna Murat ýaňy. Şu ýazgylar saýulundan nomenklaturaçy ýazgylary saýlap öz ýanyna aldy. Ine Bernazar Hudaýnazarow diýen ýaly, Sapar Öre diýen ýaly, ýa bolmasa ýene şoň ýaly adamlary çagyryp şolara wezipe berdi. Olaram ılgap bardylar. Sebebi näme? Olar öň Sovet hökümetine yaranjanglyk etmäni öwrenen adamlar. Olar giýje günni öň Lenini, Karl Marxy, nimeni Engels'i öwen, Sovet hökümetine öwen, Brejnev'i, Gapurov'u öwen adamlar. Olar üçin tapawdy ýok. Olar üçin diňe şataýda sahnada oturan gurjok çalyşdy. Ýani Brejnev'iň ýerine olar inni Niýazowy öwüp başladylar. Öň mysal üçin Marksizm Leninizm institutunda işlän Onjuk Musa diýen ýaly, ýa bolmasa şoň ýanynaky ýene-de Atajan Burunow diýen ýaly adamlar, olar bir günüň içinde öz kumirlerini, öz serdarlaryny çalyşdylar. Leninin, Karl Marx'ın deregine olar Niýazowy serdar diýip kabul etdiler. Şonam halka wagt etdiler. Şeýdibem olar özleriniň baryp ýatan bir prinsipsiz, mezhepsiz, wujdansız adamlardygyny doly subut etdiler. Ýöne gynansadan Niýazow şol biýmezhep adamlaryň, prinsipsiz adamlaryň eli bilen, şolaryň hyzmaty bilen türkmen halkyny diýze çökerdi. Türkmen intelligensiýasyny, hakyky intelligensiýany gysdy, oň elinden ähli hukuklaryny aldy, dargatdy, basgylady, kemsitdi. Oňa derek, ol nämen görkezdi? Ne intelligensiýany nädip ýok etdiler Türkmenistanda? Hakyky adamlar nädip ýok etdiler? Ýaşlara nädip ters tapak berdi? Niýazowçylyk, başistlik rejim. Şuňa üns berin. Niýazowyň ilkinji görkenen zady kim öz öňüne baş egse, elini oşasa, yaranjanglyk etse, şoňa wezipe berdi, şoňa elitni jaý berdi, şoňa ingo maşinleri ýarpy wakatyna berdi. Şeýdibem ol halkyň gözüne görkezdi. Ine kim yaranjang bolsa, binamys bolsa, ine gowy ýaşar, kim öz mertebesini saklajak bolsa da aç galar, hor bolar diýip halkyň gözüne giýje günni bäwenene basdy. Muny elbetde ilki başta adamlar kabul etmediler. Emma welin wagt geçdigiçe ýylba-ýyl adamlar ýan berip başladylar. Şondan soň diňe berk adamlar, diňe hakyky ýerinden gelme intelligentler, intelligensiýa wekilleri öz prinsiplerini saklap, şunu çenni yaşak gelýärler. Olaryň köpüsi hiç wagt öz prinsiplerine, öz ideallaryna dönüklik etmän armanyny ölüp gitdiler. Ýagty günlere garaşyp, şol günleriň gelme üçin goşant goşup, başardıklarından görüşüp, bize de başardıklarından makala ýazyp, daşary ýurtlarda erkin hereket edýän türkmen saýtlaryna, neşirlerine çıkış edip lakam bilen şeýdip olar dünýeden ötüp gitdiler. Ine şol adamlaryň hatyrasyna biz elbetde türkmen intelligensiýasynyň diri galmagyny gazanmaly. Türkmen intelligensiýasy ýanky düşünmäli, ors gelmedinden bir näçe asyr öňen bolupdyr. Sovet döwründe de boldy, elbetde garaşsyzlyk döwründe de adam bolsa elbetde ol adamlar bar. Ýöne gynandyrýan ýeri men bir özümiň şu özümiň gynanýan ýerim Türkmen Sovet intelligensiýasy özüni gorap bilmedi. Şu gatlak, şu gow gatlak ýanky aýdyşymýaly, sypaýy, terbiýeli, ilmli bilimli adamlar ne öz wezipelerini gorap bildiler, ne öz idaralaryny gorap bildiler, ne de özlerini gorap bildiler. Ilmlar akademiýasyny ýapanyna Niýazow edenetdilik bilen, alımlar, professorlar, doçentler, aspirantlar üýşüp Ilmlar Akademiýasyny gorap bilmediler. Saparmurat Niýazow bir biýsowat, çala sowat
eden etdi. Diýdim zor adama Türkmenin Ilmlar Akademiyasını ýok etmäge ýol berdiler. Yeni de bir zat. Türkmen intelligensiýasynyň, Türkmen Sowet intelligensiýasynyň goýberen uly ýarňyşlarynyň biri, biz olaň ýanyna baryp gürleşemizde, ne ayaga alalyň, gelin bilelikde görüşeliň, ne agdyrlyk halk hereketi dowam edýär, hereket edýär. Eger islemeseňiz, biziň ýanymyza, biziň hereketimize goşulasynız gelmese, öz başymyza bir hereket döredin. Ýöne dik oturmaň, görüşeliň, şu wagty duşumyzdan geçirsek, soň gaty ahmar etmeli bolar diýemizde, olar halk kalmasa hiç sad edip bolmaz diýerler. Ine şu taýda men pikirimçe Türkmen Sowet intelligensiýasy tragy ýalňyşlyk goýberdi. Halk kalmaz egerde intelligensiýa şo lokomotiv hökmüni halky öňe çekip äkitmese, şoňa ýol görkezmese, şoň görüş baýdagyna öwrülmese, ol saçyny sibse elini kese edip diýje ünni meýdanyna özüni eklejek bolup, çağalaryny eklejek bolup, stir bolup yerde işläp beren adamlar ya da işçiler galmaz ahyrym. Şolary intelligensiýa galdyrmaly. Intelligensiýa görelli bolmaly şolary. Ýöne ine şol pursatda, şo meselede Türkmen Sowet intelligensiýasy gaty erbet ýalňyş goýberdi. Halk galmaly garaşyp oturdy. Halkym intelligensiýaň sözüne garaşdy. Netijede kim yendi? Diktatura yendi. Başta Oçurtsev, Valeri Georgievich Oçurtsev bilen Niyazov bütün şol satyn alyp boljagyny iň yaramaz nomenklaturaçylary köşge çekip, olara wezipe berip, bayrak berip, maşin berip, ya muda ýanap şolary ýaly zatlary berip, elitkadan jaý berip, şeýdip satyn alyp, olar halkyň ruhuny basdylar. Beýleki öz prinsipi boýunça arasda ideal boýunça ýaşap gören, şoňa arasda ideala uýup ýaşap gören adamlaryň howuny batdylar. Şolary şolaň hiç kimdigini görkezdiler. Soňam Oçurtsev milliarder bolup gaçyp gitdi Moskwa. Oň deregine kim ösdi? Hram bilen Jadan ösdi. Onu kim ösdirdi? Saparmat Niyazov ösdirdi. Inni Hram bilen Jadan milliarder. Olar biziň diňe bilýänlerimiz, biziň adyny bilmeýänlerimizden türklüň içinden bar. Ahmet Çalyk diýdi, ýene diýdi. Yırtık koğuş bilen Türkmenistana gelen adamlar häzir milliarder. Ya bolmasa bizim adyny bilmeýän adamlarymyzdan Türkmenin gazynyň, neftiniň, mineral baýlyklarynyň, tebigi baýlyklarynyň hasabyna milliarder bolan onlarça adamlar bar. Milyoner bolan yüzlerce adamlar bar. Emma şolaň arasynda gynansagyň Türkmen ýok. Dogry. Annyň milyonerler diňe owrular. Hakikaten doğru aytıp belirlek geçtiniz. Bizim alalaşat diyenler bilen. Şoň üçin inne intelligensiýaň etmediklerini 91'de, 92'de, 93'de, 94'de, 95'de, 96'da inne aktivistler 22'de etmeli bolýar. Bular intelligensiýaly pikirler bolmasa da, intelligensiýaly ösüşler, ýa ösüş pikirleri bolmasa da bular halkyň öňünde turup yankı yol başı baydak bolup öňe sürmeseler halk kalmıyor. Başka yol yok. Şoň üçin doğru bellekeştiniz. Intelligensiýa galyp mysal görkezmese ýyzynyň halk gitmeýär. Halky görkezmese halk ýöremeýär. Gatty doğru bellekeştiniz. Indi bir soraw bar. Egerde Türkmen taryhyndaky Türkmenistanyň intelligensiýasy bir topal kynçylyklar geçip, uruşlar geçip, o döwürden bäri ösükgen bolýan bolsa. Näçip 1991-nji ýylda täze Türkmenistan dürä hakykatdanam öňden gelýän intelligensiýany tapyp, olara ýa finansiýa edip, olara östürip, olara mümkinçilikler döredip Türkmenistanyň ideologiýasyny, Türkmenistanyň ýa ilmini, medeniýetini, edebiýatyny hemme gatlaklarda, hemme uğurlarda ýa Türkmenistany östürüp şonu etmeyen gaýtyp, gysyp, gaýtyp öz adyny giyimine koyup kasam ettirip adamlara ruhnama tapıp Türkmen halkynyň aňyny başga tarapa akitdi. Näçe şunu edýärler? Näçe şunu edenlerine Saparmat Niyazov edenler halk intelligensiýa şulara garşy görüş bilmän utuldy. Bolmasa şunu hasaplak görseň bir gaty ise bir 300 adam
Bizim halkımız o vaxtları 3 milyon 950 bin adam vardı. Onun içinde inteligensiya diýmedim diýende 7-8% bady. Diýmek şo ýerde diýmedim diýende 25 miňden 100 miňe çeli inteligentler vardı, inteligensiya vardı. Näçip şo zatlar bize kömek etmedi, biz ýeňilmedik. Esasy şu ýerde günäkär kim? Sapar Murat Niyazow olar ýa güýçli bolýan bolsa, onda öň 80 ýaşa çelli niýde dol. Ýok, ol gowşak adam. Türkmenistanyň esasy ösüş wagtlary ol ýa-ni hiç saatda sowgatsız, bilimsiz bir prinsipi bolmadyk, inisiatiwa bolmadyk, biz inisiativ diýä ortak. Ýa-ni inisiatiwa bolmadyk bir kommunist. Näin şuraya sowgatsız, bilimsiz adam bir döwleti inteligensiya öňüne durka, şolara aýryp öz basyp alýar. Sizin pikiriňizçe näin bolup geçýär şu zatlar? Näme sebäp boldy? Näin şu adam, bir sowgat adam, ýa-ni aldy hemme dady? Murat Kılıçoğlu, oğlanlar gerçek bolýarlar, giyip bilen oklar sıkı. Giýene ýok bolmasa men alardım. Bapli bir. Okey. Şonu bir gysga düşündürseňiz bir 2-3 tane sözlemde. Ini kim aýtjak bolsaýdy, Miraly sen aýt öz pikirini. Ondan Nurjan aýtsyn, ondan menem aýdaýam. Türkmenistany intelligentler galdyryp bilmez, Türkmenistany daýhanlar galdyrmaly. Türkmenistana sebäbi el yeterli, degerli, intelligent ýok bolsa da daşarda hemmesi. Ve bärde ähli halk bolup hereket etmeli, ol etmeli ýa-da bul etmeli zat ýok. Başlajak zat başlady. Indi da kansa alyp gitmeli boldy. Verif pobedy, pol pobedy i do aşgabady. Sizin diýişiňize görä inteligensiya galmady, daýhanlar halk bolup galyp ýa-ni biz yeňip onsoň täzeden inteligensiya döretmeli ýa-ni. Şo bolmaly. Sebäbi bize inteligensiya soňam gerek. Biz yeňsek ýol görkezji, bizim ýollarymyzy ýaktylandyryp, ýa-ni bir topor dürlü renkler berip biljek adamlar ine şonu. Bizi gaty çat ýagdaýda ötürjek halky ine şu inteligensiya. Onu mifatuny inteligensiya bir topor menejerler gelerler, ministrler zatlar, olar statistikany ulanlar. Görkezjileri ýa-ni gowlaşdyrarlar. Murat, mümkinmiş da men bir dada aýdaýyn. Hälim şu barada gurrun etdiň. Ministerler zatlar inteligensiya diýip bolarmy? Olar ne owurluk edip nimeni görkezdiňiz? İskender Millikow görkezdiňiz. Şol sany nimeni görkezip bolar? Ol beýleki näme şol MKM başlygy bar. Olam nime dotýar da? Odan nepet otýar. Olam owurluk edip tutuldy. Bir näçe müň hektar ýeri alypdyr başga kişilerin adyna. Bir näçe bidon kiçik şu o 5 kilolik 5 litrlik 10 litrlik bidonnyň içinde gyzyl ömüpdir gidilip o zatlar tapylypdyr. Şeýdibem ol nimetdi de olam türmäge düşdi. Indi şolar ýaly türmäge düşen başga da näçe tane onlap ministerler bar, zam ministerler bar, ornwatar ministerler. Eýte bulara inteligensiya diýip bolarmy? Men pikirimçe ýok. Bulara inteligensiya diýip bolmaýar. Owra jümre inteligensiya diýip bolmaz Murat. Sebäbi yalança da inteligensiya diýip bolmaly. Yalança owrudur, owram yalançydyr. Bir adam eger şu YouTube'a çykyp yalan sözläp oturan bolsa da ya iyiliň üstüne töhmet atyp oturan bolsa, ýüdem gudarman. Ine şol adamlara inteligensiya diýip bolmaz. Sebäbi şeýle yaramaz işleri edýän adamlar paýhasly däldir, düşünjeli, bilimli däldir. Inteligensiya wekili bolsa, diňe bir ýanky akıl rahmeti bilen meşgullanýan adamlar diýip diňe şol keskitleme bilen ona intelligent diýip bolmaýar da inteligensiya wekili. Ol paýhasly bolmaly, düşünjeli bolmaly, ınsaply bolmaly. Şol häsiýetlerin hemmesini özünde jemleýän adama hakyky inteligensiya wekillik bolýar. Emma owru jümri ministerlere, ornwatar ministerlere, häkimlere ya ýene wör şoň ýaly para horlara olara inteligensiya diýip bolmaz. Olar elbetde inteligensiýaň wekili hökmünde aýlyk alýandyrlar da, akyl rahmeti bilen meşgullanýandyrlar, ýöne olar inteligensiya derejesine yetmän güýdük galan adamlar. Dogry.
Benim anlaşam yöne gıynansak da şolar intelligensiyanın ornunu alıp halkın içinde yol görközü ol, yani öğülerine intelligensiya hata verip diyorlar. Ters yol görkezýär da. Ters yol görkezip, yine şol bir gıynandaryan da şol. Yine Nurcan'a soru verir. Nurcan, sizin fikrinizce, men size ortaça soru vereyim. Как вы думаете, почему, когда у нас была советская интеллигенция, туркменская советская интеллигенция, которая хорошо развита была, развивалась хорошо, никчемный, беспринципный, безидейный, необразованный Сапармурат Ниязов смог захватить власть, убрать эту интеллигенцию, поставить всякие стихотворения, посвященные ему самому лично, создать рухнама с интеллигенцией и увести народ вообще в другую сторону. Народ с интеллигенцией 70 лет шел в одном направлении. Он увел полностью в другую сторону. Как это получилось, по-вашему? Почему так получилось? Почему интеллигенция не отреагировала? Почему народ не отреагировал? Почему так случилось? Ниязову было очень удобно, чтобы интеллигенция не было управлять стадо баранов, как он говорил. Легче мне говорит. Все. И поэтому и так и 20 лет и под этим дурацким этим жили мы. И сейчас посмотрите, эти студенты, они образование не получают, они только по чаре там бегают, эти деревья поливают. У них абсолютно, чтобы интеллектуально развиваться, никакого этого нету. И мы от студентов уже ничего не ждем. Интеллигенция, вот та, которая уехала за границу, вот когда они приедут, и они восстановят там свое вот государство и свою интеллигенцию поставят. Вот только на это надеемся, а больше никак. Спасибо большое. Şimdi yine Ahmet Apar'a men çoğdayım. Ahmet Apar'a. Şimdi size son soru ve şunun biz tamamladı. Şu gepreşimdi. Bizde intelligensiya var mı her? Yine her kılıyordu. 2022 yılda Türkmenistan'da intelligensiya var mı? Türkmen intelligensiyası eğer de yok olsa olur nerede? Şu soruya cevap verin. Elbette Türkmen intelligensiyası bar. Şol olan belli bir bölege yaşlı, koca yaşına yeten, hormatly yaşa yeten önkü Türkmen Sovet intelligensiyasından galan adamlar. Olorun ençemesi hiç wagt şu rejim bilen hizmetdaşlyk etmediler. Aydylşýaly özleri şu yazan kitaplaryny stola yazmak diýilýär-de. Şu anki stolun çekerine atıp otururlar. Olar öz ideallaryny hiç wagt öz ideallaryna ikilik etmediler. Ol adamlaryň men onlarçasyny tanayan, hem de şolary ýene de bir gedek Xitaydan öz ruhy gollawmy mälim edýän, öz raýdaşlygyny bildirýän. Men olaryň her birine goňyan, hem de geljekde ilkinji mümkinçilik gören badyna olaryň eserlerini bir-birden Türkmenistana çap etjekdigimi olara söz berýän. Eger diri bolsam, eger men şu Türkmenistana ýagty günlerde barsam, şol ýazylan kitaplary hökman çykarar. Ol adamlaryň ýazan kitaplary hökman halka ýetirilmeli. Inni ýöne garaşsyzlyk döwründe intelligensiya wekilleri ýetişdi. Şuňa da üns beriň. Şol intelligensiya wekilleriniň belli bir bölegi Türkmen Türk mekdeplerinde ýetişdi adamlar. Türkmen Türk ýokary okuw jaýlarynda ýetişdi. Şol adamlaryň içinde şeýle arasynda şolardan muallimler ýetişdi, biznesmenler ýetişdi, wraçlar, beýleki adamlar ýetişdi. Ýöne şolaryň köpüsini soň ine Türkiýede şu 16-njy ýylda neme bolanyna, pitne bolanyna şonu bahane edip Türkmenistanyna Hramov Jadan hem ýanky Gurbanly Berdimuhammedowyň tohumy şolaryň 80%-ni odan epe atdylar. Şol adamlara hökman goý berilmeli, azatlyga ol adamlara siz ilki özüňiz döwlet hökmüne ruhsat berdiňiz. Şunu ýatdan çykarmaň. Türkmen Türk mekdeplerine okumaga, Türkiýanyň ýokary okuw jaýlaryna okumaga, bilim almaga özüňiz ruhsat berdiňiz.
Soňra bolary hamana Türkiýede bir fitne boldy diýip bahane edip ol arasda adamlary, muallimleri, wraçlary, biznesmenleri, ak yürekli adamlary türmäge salyp ýok etmäge siziň hakyňyz ýok. Hramov, Şadan, Urbanly Berdimuhammedow hem arkadagly serdar diýilýän. Men size aýdýan şuny. Siziň bu edýän işiňiz ganhorluk bir üýtgeşikdir, öýtmäň. Biýgünä adamlary türmäge salyp ýok etseňiz, ana şol ganhorluk bolýar. Şol adamlar intelligensiýa wekilleri. Ondan başga da diňe türkmen mekdeplerine däl, adaty türkmen mekdeplerine, türkmen ýokary okuw jaýlaryna da öňküsi ýaly ýekdük şol hakyky bilimli, ilmli adamlar yetişýärler. Olaryň bize ýazýan hatlaryny görýäs, olara gonorluk derejede, intelligent derejesine ýeten adamlar. Diýmek türkmeniň şo köneden gelýän intelligentlik, insaplylyk ýoly gylýaly iňçelli, gylyjyň ýüzi ýaly iňçelli ýöne Hudaýa şükür şol üzülüp ýok bolup giden ok. Emma bolin intelligensiýaň jemgyýete täsir etmek üçin şol gatlak gaty galyň bolmaly, güýçli bolmaly. Gynansa-gam Türkmen Sowet intelligensiýasynyň gatlagy edil gaýmak ýaly ýokajyk bolup çykdy. Şol ilkinji gelen erwet Harasadyň ýeliň uğruna şol gaýmak sıyrylyp ýok bolup gitdi. Ütüm ýolum boldy. Biri-birine kömek edip bilen ok, biri-biri bilen birleşip bilen ok. Ine şeýle agar ýagdaýa düşdi. Inni intelligensiýa wekilleri häzir şo edil agar uruşdan soň adamlaryň giýje şol baryp dirge alan wamy, yaraly wamy diýip gyýgyryp biri-birini tükelläp şol halat edişi ýaly häzir türkmen intelligensiýasy tükelläp öz arasynda bir-birini tükelläp şeýdip atlaryny tutup bir-birini tapyp görüşe girişmeli. Biz intelligensiýa akylly başly bilimli adamlar halka ýankaýdyşmaly ýolbaşçylyk etmese, başçylyk etmese halk öz-özünden görüşe galmaz hem ýeňiben bilmez. Halk galaýanyna da oň galdyrýan gozalagy hemişe zorlukly bolýandyr. Intelligensiýa şoňa ýolbaşçylyk etse, ol dogry netije berer hem de hakyky Türkmenistanyna Gaýsy Atabaýewiň, Nederbaýewiň ýolbaşçylygyna, Şaja Batyrowyň döwrüne guruluşy ýaly hakyky türkmene münasip mert döwlet dörer. Sağ olun, akıllı. Indi biz şunun bilen efirini oturýar. Oturmak hak men ine her efire gelen bizim mihmarlarymyza bir minut söz berjek bolýan. Şol intelligensiýa Türkmenistanyňky häzirki gidip duran, ýani intelligensiýa adamlary şular ösörýärler, şular ýani biz şol diktator rejimini aýyrýançak gitmedýärler, näil maslahatlar beriljek. Ya da bolmasa başga bir şol urda intelligensiýanyň östürme gurulna başga maslahatlar bolsa aýdyp bilersiňiz. Meraldan maşaly, Merali. Ildeşler, hormatly agalar, ýaşurlar, daýdalar, gelnejeler, ähliňize. Ýene de şo intelligensiýa dogry diýär, akbar saparaga ýaňy menen çalarak belki gyzyşandyrnam ýok diýip, dogrydan bar. Gynansak hem käbirleriniň öz ideologiýasydan dönmän, soňuna soňky demine çelli ýaşak edip Kronika Türkmenistanyň ýa-da Türkmenlerden internet habarlardan 70 ýaşynda, 73 ýaşynda plany, öz düşünjesini, öz niýetini soňuna çelli, soňky demine çelli ýaşak rejim bilen günü bolmasa da şo ýurdu topragy terk etmedi diýip. Bäde siz aýdyşymyz ýaly esasanam hakykatdanam şu rejimi aýyrmaly diýilýär türmedäki ýurdun içindäki biýgüne ýatan adamlar zihnini, aňyny açyp halka peýdam diýsin, watanyma peýdam diýsin, gelecek nesle bir biratlar bir galdyraly bir öndürmäni, çykarmany, östürmäni, dünýäde bir awray gazanmany diýmek üçin rejimi ýogatmaly ve gaýtalan opşestrowany gerek bola terbiýe çağırmaly bolany şo we esasy ýaş nesil ýetişdirmeli. Bizde akbar sabara 25 ýyl, 30 ýyl bolsa Türkmenistanyň giderine, ondan bäri sana ber 30 ýyldan bäri näçe nesil ýetişdi. Şu wagt
2004-2005 ýylda olan çağlar mektep gutardy. 18 ýaşly ýaş ýigitler, ýaş oglanlar, gyzlar gulluga gitdi watan garagyna. Ondan bäri gelenler var, goýanlar var. Buların bir aladasyny etmeli, bulara bir rat öwürmeli, bulara inteligensiya eýe çyksyň, ýene inteligensiya elinde akla baran aýtjaly kalam var, kagyzy var, sözü var. Halky ruhlandyrjak, güýçlendirjek, öğretjek ýöne. Bu halkyn bir ýan gapdardan ýankyalak da bir näme ady bir zady bir jylaba bagly edilip mecbur edilen bir ýagdaý var da soňky 30 ýylda 70 ýyllap däpde suruny, türkmençiligini, ahlagyny ýitirmelik türkmen soňky 30 ýylyň içinde paramparça bolagaýdy. Näme derdinden? Pulu köp gördümi, görmedi. Ýok. Prosta milleti şo derejeye geçirdiler. O ýanka meňze sakkal östürüp, işan diýip, molla diýip, hazy diýip, ýene bir zat diýip, ýurdu weýran eýledi bular. Halka ters sada öwredip. Doğru. Olur ak sakallı gangsterler. Banditler. Her guzy öz ayagyndan diýilişi ýalak. Bular hem Allah Taala onu jogap berjek sagady ýakyndyr. Hemmemizden barar elbetde. Ýöne şo bir zat belek geçecek. 2020-nji ýylda şo mart aýyndaky wakalarda şol oglanlar ölende şolar jaýlanymyzda şo taýda bir niýet etdik, bir ýola çykyny Allah jan niýetimize ýetirsin. Men ýaly niýet eden oglan gyzlar aýal maşgalada kendir pikir edýän. Maksadymyz sagaman Türkmenistana baryp gowuşmak nesip bolsa. Gerek bolsa dünýäniň daşyndan bir tur aýlarys, ýa-da Türkmenistana hukman bararys nesip bolsa. Ne diýip? Indi Nurcan sizden bir goşaklaryňyz bolsa? Sizin aýdanlygyňyzda goşulýan emizatlar aýdyp bellep geçdiňiz, dogry emizatlar aýdylandatlar. Bu diktaturany ýok etmesek, inteligensiya o taýda ösüp bilmeýär. Intelligent halkymyzy ýygyna gaýdyp getirmeli. Bellep geçdiňiz ýaly türmelerden adamlary çykartmaly. Bizim ýaş neslimize bu bizim öwrenen, bizim geçmişimizde bolan inteligensiýany geri getirmeli ýygyna we öwretmeli. Sağ olun köp. Ine menen bir bellek geçşekladym ýalnıja Ahmet Aparaga gowy mysallar getirdi. Şu mysallaryň biri sada dilli inteligensiya türkmen halkyna näme gerek diýsek, dogrudan bir stansiyada, mysal üçin Äni stansiyada bir topar wagonlar sepleşilip dur. Ine şolar birleşip ýa kelletine lokomotiv, güýçli lokomotiv goýup öňe ýakdylga akderýaly inteligensiya gerek. Häzirki günde şo lokomotiv zordan yürümeyen lokomotivi öňe goýup biz stansiyada dur bolýyn, aýnan gapdaryna agaçlar beýden olup biz ul ýoluna barýas diýip biz bara çukura barýas. Hiç ýere barandyk. Iki sany özüne inteligensiya diýen atogul bizi çukura kydýar. Şunun inteligensiya sözüni kesikleşine bilýänlerler şu. Bular hiç wagt inteligensiya bolmady. Bular nomenklaturny inteligensiya. Ol yarım inteligensiya ýa-da inteligensiýany ýok edip ýerine öýlerini goýup ýanky barlak görsem häzir Gurban Guly o Kniga Rekord Guinness'ta ýazgydyram, şahirdiram. O eýem 30-dan owrak kitap ýazdy. Ahmet Apara, siz öz galamdaşyňyzy gowy tanamaly. Gurban Gulyny. 30-dan owrak kitap ýazdy. Ýok 50-den owrak ýazyr. 50-den owrak kitap ýazdy. 50 ötüp gitdi. Men hayran galýan. Hiç kim ötürmen ötüp gitdi. Ol mümkin. Indi Murat, şeýle bir aýtmaly da. Başta men sözüm öýleýän Gurban Uly Berdimuhammedow şu 57 kitap iň soňky edek men bilýänim. Häzir 58-nji ýylyň ýazandyrlar, ýa-da bir hepde ýazyp goýar ýa-da. Nähil kitabyň nähil ýazylýany bilmeýän üçin o bir hepde de ýazar. Näme şol 10 ýylyň içinde ýazdy, bary ýok, 10-12 ýylyň içinde. Men bolsa 40 ýyldan bäri kitap ýazyp gelýän, häzir ýazanym ýaňy 25-den geçdi, 25-26 kitap ýazdym. Kitap yazmak diýilen zat bir anhady iş däl ol. Ýöne onu bilmeýänsoň Berdimuhammedow ýöne men 2 kitap ýazdym diýäde her hepde bir kitap görkezip dur.
ýyle ýazyryp bolçak ýa. Hawa aýdyp. Siz çüýrük intelligensiýanyň mümkinçiliklerini bileňiz. Aýdy ber, nime Muraly elini Murat, Muraly elini aldyrýar. Muraly. Yok, sol neme diýdiňiz kitap diýeňizler, näme ýazylan o kitaby birinjiden okaýan ýok, hemmemizden bilýäs, bütün Türkmenistan bilýär muny. İkinciden korrupsioner diýäs, haramjatkal diýäs, hazinany boşadyp oty diýäs. Lüboy prezidentlikden soň pensiýanyň bardygyny bilýär, kanunda bar, demokratik prawilalarda da. Bunların sostoyaniyesi sanılıyor международный сообщество bilen pul ýagdaýy. Näçe köp kitap çıkarsa, Türkmen halkyna satsa, her gaýsyna $1 hatarna bir kitapdan $6 milyon pesinden peýda bolup otýdy. Şunu prosta haramçylyk ýoly bilen ogrulan pullaryny aklamagyň ugry bu. Ertebir gün men kitap pul bilen hemmemizden göskönü bilip otýys. Muny ýumurlamak gerek däl, näme gerek däl. Ýazsa ýazypdyr, belki peýdalanýan bardyramyň kitaplaryny bilemiz abi. Yani näme o nädip ýazanyň bizim üçin gyzyklar. Umuman biz bäde şahsiýetler bilen ilgilenmeliler. Bizim derdimiz bu ýurdun başynda bolup geçen, bolup oturan şahsiýetlerle esasy halkyň şahsiýetini göz önüne toplap bir jemläp bilsek, bir litso, bir wüjud, o bir diriliş, bir misal getiripdi bir gezek. Bir guş boljak bolsaň, guşa kelle gerek. Kuşa kanat gerek, kuşa ayak gerek, kuşa gövre gerek, kuşa yürek gerek, polny organizm gerek. Ya da bir maşini öğretecek olsam, teker, rol, motor, sideniye, kapot, ayna, payna bir toğ rahatlar gerek ve bir mekanizm emele gelýän bolsa, bir mekanizm emele geljek bolsa, her kim bir wezipäni, her kim bir yere bir daşyň aşagyna elini goýmaly. Men bu işte barım arkadaş diýmeli. Mesele vatan bolupdy. Hakyky seriozny bolupdy, watan meselesi milleden munyň farkyna bar ýa, Hudaýa şükür. Allaha nasip bolsa ýakynda ýöreriz. Ho, men indi tamamlaýan sözümi başlatsam. Doğrudan sizin aýdyşyňyz ýaly, parahol, kezzap, triyeki, neşekeş, kirlisi giden adam hatta intelligensiya gatlagyna girip, kitaplaryň arasynda da korrupsiýa döredip, olary yalan kişi bolup, onam halka pulunu aldırıp, o pulan öz hasabyna getirip, yani 3 ýardan konvert atsadyp, halkyň şo ýerde de pulunu bolýar. Bu paraholun çempionu dünýäde. Ady belli. Onun üçin şu ýer kezzap bizim yani wagonlaryň başyna gelen lokomotiv bizi öňe gitmez. Hormatly watandaşlar. Ine şu gepleşigimizde bizim esas maksadymyz size bizim intelligensiýamyz öň bolly, häzirem bar, gaty inçe, yani gatlak bolsa da bar. Oň derejesi bize belli däl. Elbetde ulu derejeli alymlar, elbetde ulu derejeli ýazyjylar, şahyrlar, dürjüli işlerler bahadır bolýar. Biz olardan yani maglumatlar alýas bolýar, olar intek öňe çykanok. Men şolary ýüzlenýär. Ine Afet aparagy öz galamdaşlaryna ýüzlenýär. Hormatly watandaşlar, siz Türkmenistanyň içinde bolun, daşynda bolun. Bize intelligensiýa gerek. Siz bize gaty gymmatly adamlar. Sizi döretmek üçin ýyllar gerek. Olum talant gerek. O talant bolmasa ýyllarym kömek edilmeýär. Şoň üçin biz siz ýaşap bilmez, biz öňe gidip bilmez. Biz rejimi ýyksagam, aýyrsagam, aktivistler bolup, jarymyzy öňe goýsam, siz bolmasaňyz bolmaz. Bu dünýäň gyzygy bolmaz. Bu dünýäň renkleri bolmaz. Şoň üçin size uly haýyş. Ruhlanyň materialyňyz bolsa ine Afet aparaty geçirin. Biz şonu ýa-ni neşriyada geçireli ve öz dürüjülüňizi dowam edin. Bize intelligensiýa hökman gerek. Intelligensiýa bize ýol gösterer öňde. Biz intelligensiýany üstürür, hökman turatda. Ýazan kitaplaryndan Afet aparatyň aýdyşy ýaly biz çap eder. Bütün halka inşallah yetip bolsa. Şunun biz öz gepleşigimizde tutarýar. Intelligensiýa hakynda biz ýene gepleşikler gurnar. Şu edipçe ine şu gepleşigimizi tamamlaýar. Ünsürüp dinleýän üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar. İnneki çıkışlara çeldi. Sağ olun. Hoş sağ olun.